Tarawa namazyny öýde okasaň bolýarmy? Hawa, tarawa namazy gawsy metjitde okymaklyk ýok, metjide barmana ýagdaýyň ýokmy ýa metjidiň çalasyny okaýamy, hawa, jamaatyndan galyp öýde okysaň bolýar. Tarawa namazy aýal-ogullarymyz-da okymaly, erkek adamlar-da hetmin okymaly, helili-de hetmin okymaly. Metjide barmaklyk tarawadan çyn hetmin däl ýöne. Aýal-ogullaň ýaňky metjitde tarawa okymaklygy. Dykgat ediň öze, asyl zenanalaň namaz okyp sogap gazanýan ýeri öý. Biz erkek adamlar metjide gitsek 25 barabar, 27 barabar sogap bolýan bolsa ki pygamberimiz şony aýdypdyr. Zenana jematyň hakynda pygamberimiziň aýdan gürrüňi şi, Ki, öýde okylan namaz. Zenana öýde okysyn diýýär pygamberimiz. Hol gabatdan-da gabadrak ýerde okysyn diýýär. Şoň 25 barabar sogaby bar diýipdir. Onsoň bak diý ki, pygamber Hudaý salam mubarek sözi bar. Ki, zenana jematyň öýde okymaklygy 25 barabar bi bir nagat bir nagadyrçylyk ki, metjide gitmekdir. Metjide-de bir barajak bolsa indi biri. Hatma durjak diýýär, haýsy bir zat diýýär. Barjak bolsa üç däne şerti bar. Ki gynansak-da biziň türkmen il aramyzda üç şert ýok. Zenanalaryň barýan ýoly aýra bolmaly. Hejap, ýüzi örtügli, eli ellikli, kamyl gadym çärşew ýalak bir zat geýmeli. Üstüne atyr zat çalmanjak, mährem bilen gitmeli. Ki gynansak-da bir hejap biziň aramyzda ýok. Ondan şo taýdan türkmen il arasynda Haýsy bir adam zenany eltjek bolsa, şu üç şerti bitirip biljek bolsa eltsin, ýogsam-da, şu öňki günäkärçiliginiň boljak bihut günäsiniň üstüne günä artdyrmaň ýöne.